Bir mesele var indi. Enata qıydını berjekden qıyyd oğlan men barjakka diye. Kan mol ýaşy. Bismillah. Enataň wezifeti bu qıyyd oğlana özleri ya başga bir gowy dile war adam, dile war denanany düşündirmeli ýa qıyyd oğlana. Can qıydım, can mallim. Dünýä diýäniň bütüsüller. Dünýä diýäniň şejeredir. Sen gözüň imanyň ahiretyňa tik. İnşallah utarsyň zat diýip düşündirmeli. İzdivaçdan maksat şudur, biciredir. Yan qaydylan zatlar düşündirämal. Ýene de bolmaz diýip dursa, Hazreti Ebu Hanife aýdypdyr: "La yujbiru waliyyun baligatan." Hiç bir ene, hiç bir däde, hiç bir ağa qıydynyň ballysyny golun toglap äre berip bilmez diýipdir. Zorlap izdivaç jüftlep bolmaz diýipdir. Ondan çyrim Peygamber janyň bir aýdan sözi bar: "La yunkahul bikru hatta tusta'zan." Ahrajahul a'immah. Qıyyd oğlandan ijaza almany zor bilen jüftlep bolmaz diýipdir. Munda ýaxşy enataly agyly eşitip galyň. Boynumyzda galmasyn ýetirmeli mesele. Bir kuştany da tawsiye munda aýdyp inşallah tamam ederiz. Ey öýlenen dostlar. İzdivaç eden ayallyk olla. Yüzük takypdyr, namzat bolupdyr, ýalyk takylypdyr, ayallyk olla. Hudaý üçin isteýän ýaňyda aýdyp geçdik. Türkmen aýdyp geçipdir ahim. Yorgonuňa göre aýak uzat diýipdirler. Sen adamyňy kıssama Hudaý üçin agrama salma. Bukçulan näme gerek kesdik. Falan zat näme gerek? Sen ne getirme, men ne getirmeýin. Sen aýt, men aýdyn. Döwrüňdäki etmeseli etmesin. Qıyın görseli qıyın görsün. Sen Hudaý üçin et şonu. Ýanyňdakyle qıyın görse görsin, onda da ite utarsın. Bir de eşitdirip otyr. Niçe yeňildin adamyňa kan agram salma. İkilenji, ey ayallyk olla, ey dostlar. İzdivaç kök gelse, ene taňyz basmyrak maslahaty bilen ýaňy geçdi gurrunly. Zindigi jur boldy dämi? Ay öýlenmegiň, äre barmagyň, öýlenmek, birilin jüftlenmek muşkilaty kan ahirim diýip günüň güýmeme. Näme üçin? Ýaň ne kadar sogaby geçdi, diniň ýarty bitýär diýdi. Bir. İkilenjisi de şu dünýede muşkilatla bilim derejati ahirettir. Meger bitaý hemişelik jaýmy, sen hiç muşkilat boýnalmany, hatirjem bolýyp, gülüp laqyllap ýaşap gezjek bolýan zatmy şu dünýede. Yok, zindigiň barşyna göre Peygamber janyň sünneti mişdik diýip de izdivaçyň uruny bol. Dünýäň kellagyrlary ahiret derejaň ahim. Dünýäň gynçylyklary ahiret derejaň ahim. Sen musulman meger arzuň ýokmy? Dünýeden geçmäken jenneti görke çeýnip. Qysgaç hikaýa edeýin. İzdivaç erepti ýok, eme imanly adamyň gurrungy. Peygamber jan bir jeňde kafirlaryň eteginde bireme horlanan jeňinde Peygamber janyň mübarek dişi gaçyp, ýaňygy ganap, maňraýy ganap, hewr horlyk çeken bir jeňinde ahir zordan ýyklanda dagda ýykyl ýokary galyp sagaman galan bir jeňinde kan sahabala şehit bolupdy. Ahir deminne oty gala Peygamber jan aýdypdyr sahabalaryň birine barın diýipdir, Sa'd ibn Rabi' diýen sahabamy görseňiň şehit bolupdyrmy bamy? Ýa sahaby ýortyp şehitleň arasyny gözläberdir. Görse Sa'd ýa Peygamber janyň aýdan sahabasy ýatanmyşdyk, jany barmyşdyk. 70-80 ýerine ýara barmyşdyk. Baryp görse jany ba, ey Sa'd ibn Rabi' diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana salam aýtdy. Bu näme ýagdaýda sen nip senden sorady, men şu habar sana ýetirýän diýipdir. Sa'd ibn Rabi' ahirki demlerimişdik. Ve ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem es-salatu vesselam. Rasulullah'a salam bolsun diýipdir. Rasulullah'a men tarapdan aýt, ahir demimde we cennetin ýyfylýa burnuma, şona şmahal dady otin diýip eşitdiraga diýipdir. Muna Rasulullah'a eşitdirersiň diýipdir. Emme owandaki adamlara da barda jar çekdi eşitdir. Eger janlary sag bolup da te ölýän şäle Peygamber jany saklamany kafirliň eline berasala kıyamatda tutuljaktyrlar. Te ahirki kanlar dökülýän şäş men ýatşymýaly
Peygambercan kafirlere beramasalar dip minni ovama eşittirersin. Meňa cennetin iyisi burnuma gelýär dip de can mertdir. Gelip de Peygamberjana şu habary ýetiripdir. Bir imanly adam, bir imanly ayallygyň bu zatlar ýadyndan çykarmaly boldy minni. Ahirde minni bir cennetin iyisi burnuna gelip keyif edip bir biwefany dünýäde rahat boldum dip geçikçen ýaddan çykarmaly boldum. Ya fakat toy diýerleri, izdivaç diýerleri, zindigiň hemisi şoň daşyndamışdyk, bir näçe resmi rusulmuşdyk, boýdaşlaryň arasyna bir kun gülüşecekmişdik falan, hay hay geçirmek. Ýa-inki zindigi işi bolmy imanly adamyň içinde. Tamam molly, dördüncüsi mahsusan erki adamlaryň görürüňiz. Näçe wagt bari ýadymda wadi, türkmen dogollama ýadygary edip aýdaýyny meselesini kan adamlara kan denanylyň zihni harap inşaallah şun qadir ýejen hormatyna 2 dagygaň içinde hyzmatyňyza açyklap aýtyp bereýin. O da näme mesele? Meseleye taadduduz zawjat. Bir adam 2 denana, 3 denana we 4 denana almagy barada. O jetden hawasyny jem edin. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Nisa'da diýär: "Fe in khiftum alla ta'dilu fawahidatan." Allah näme diýär? Eger korksaňyz, adalet edip bilmernip, men Hudaý ijazat bermeýän 2 denany almagy, 1 denany almaly. Yani näme bir adam, bir erkek meger korkarmy? Adalet riayet etmeden bir mert jowan oglanyň soragyny nişe. Ne jogabyny aýtyp bereýin. Yani evvelki 2 denany aljak adamyň evvelki şerti asaby salem, asabyna musallat adam bolmaly. Her musulman öz asabyna musallat dä bolsa, yeni men 2 denany aljak diýse, şol adam zalim, şol adam günahkar, hem dünýesini we hem kıyamatyny ýakýar. 4-5 şert aýdyn gojetden kulak atyn. Bir fakat evvelin şerti. Yo men erki adam Hudaý maňa ijazat beripdir. Hudaý ijazat berenak. Hudaý ijazat beren adamsy evvelkiti asabyna musallat adam bolmaly. Asabyna musallatda adam bolsa, yani näme? Başlan sady açyk aýdyn türkmenna. Yani 1 denanysy bilen mydam galmagallaşyp duran adam bolsa, şol adam hiç wagt 2 denany saklap bilmeýär, we şol adam 2 denany alsa zalim we günahkardyr. Oňa bir näme etdiýär? Öňküje günneni galýe, ondan özünden oglaň şoňa alyp bir ýaňa gaçyp gidip gelýärdi. Bir bolly. İkilenji şerti. Mudiriyeti qaýym adam bolmaly. Hala bir adam asabyny musallatmışdyk. Mudiriyet diýäniň özü bir ilm, özü bir makam, bir kanun. Meselen bir erki adam bir medreseň içinde şayet muallim bolup başarsyn, şayet mudiriyeti başarmasyn. Şähriň içinde, keşweriň içinde, jahany zatda mudiriyet bir gurrundur, erki adamlyk başga gurrundur. Asabyny musallat dämi? İkilenji şerti näme? Mudiriyeti ba adam bolmaly. 2 denana, 3 denana, 4 saklamana mudiriyeti ba bolmasa, men fakat bu onwan eýinki men bir erki adam Hudaý maňa ijazat beripdir diýse, şol adam zalim we günahkardyr. Yalandan evvelki denanasyň da ömrüni ýakyp, ikilenjiň de ömrüni ýakyp, özüniň de ömrüni ýakyp oglaň şonu agladan galar. 2 şert boldy. Üçüncü şerti ilmi va bolmaly. Ilm, alim bolmaly. Yani näme alim bolmaly? Yani Muhammed Resulullah aleyhisselam 9 denanasy varmış. Şu peygamberimiz haýsy ýol bilen saklaýanmışdyk, şonu bilýän adam bolmaly. Gaýtaýdyn, üçüncü şerti näme bolmaly? Alim bolmaly. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam denanasyny näjire saklaýanmışdyk, şonu bilmese, özüm bilermen diýip alsa, şol adam zalim we günahkardyr. 3 bolly. 4-nji şerti belli, gowresi salim bolmaly.
maly ba olmaly, ejada bermeli. 5-nji we ahyrky şerti. Asabyna musallat, mudiriyetine ökde, elmi de ba, maly ba, jany da sag, haklyny da kamil adam bolmaly, veren adam bolmaly. Şu şerait bolmany, Hudaý maňa ejade berdi diýip aýsala galat aýtýar we yalan aýtýar da. Diýendir. Min din tarapdan, İslam tarapdan dinimize zerbe vurmazlar ýanyk. Kur'any dille girmezler ýanyk, açyk türkmen dogollamyda ýadigäri edip aýtyp berýär. Emma bir adam mudiriyet kamil bolsa, asabyna musallat bolsa, elmi ba bolsa, maly ba bolsa, jany sag bolsa, hakly da kamil bolsa, Hudaý şoňa ejade berýär 4 tänen. Ondan bäri ol adam hem zalim, öz ömrüni ýakýar, evvelkiden anasynyň ömrüni ýakýar, soňrasynda yalandan öýüne getirýär, oglanyň şoňa agladyp, dünýede de ahiretde de gat günahkar bolar. Ine 4 nokta men tamam edeýin. Wagtym da tamam boldy. Nagat edep bilen niçe muň nefer bolup otyňyz, biri gymyllana, biri keplana, Hudaý Taala siziň hem dünýäňizi, hem ahiretiňizi abad etsin. Allah zindigiňizde bereket bersin. İçerliğiniz bilen gülüp zindigiňizden lezzet alyp ýaşadyňyz. Aziz watanymyzda emniyet, mehabbet, ittihad mydam ýörep dursun jan Hudaý.